Täzili maglumatlarda Xitayda ýasalan Bagyt köşküniň şekili hakyna, ýakyna Xitaýyň harbiň şeherini, buzdan we gardan şekillerin uly dünýäde atly 26-njy festivaly geçirildi. Festivala paýtadyndaky Bagyt köşküniň buzdan ýasalan şekili görkezli. Bu şekilde ýasanlar binanyň 8 gyragyny özi goşy kub şekilini başlap, öň tarapyndaky nepis naqşlaryny şenli hemme zady görkezle başapdylar. Festiwalyň şeklerini Aziýanyň Olimpiýa Geňeşine agda bolan 42 ýurdun gözel defgalaryny başlanan uly fer geçirildi. Bagyt köşküniň bu heykeli bu serginiň bir bölegi boldy. Şu ýylyň fevral aýyna Harbinda 9-njy gyşky Aziýa oýnlary geçirilmeli. Şoň üçin bu gedip festiwala Aziýa ýurtlaryna öňkülerden has uly ferli. Bu festiwal dünýäniň iň uly gar şegerçesi hukmyny rekord goýup taryha girdi. O meýdany 1.024.000 metre ýetip, bu gar delgäkini döretmek üçin 3000 kub metr buz we gar ulanypdyr. Atyny elbekret ýaňa. Ýerine düşüp durmy.